Türkmenistan'da ayal hukuklarynyň basgylanyanyny barada syzyp çykýan soňky habarlaryň fonuna 28-nji dekabrda Aşgabatyň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň denanlaryň ykdysady durmuşy we medeni hukuklaryna bagyşlanan tegelik stol söhbetdeşligi geçirildi. Oňa BMG'nyň baş sekretarının ýörüýti wekili Merkez Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýolbaşçysy Natalia German ýokary wezipeli türkmen denanlary we beýlekler gatnaşdy. Bu barada ýarym resmi türkmen portaly Nokot.com neşri habar berýär. Hökümeti tarapdary habarlary bilen tanalýan neşir söhbetdeşlige talgylanyp Türkmenistanyň gender deňligi we denan hukuklaryny giňeltmek boýunça BMG düzüminiň ýerine ýetirji geňeşine saýlanmagyny ýurtda gender deňligine suwutnama hökmüni hödürleýär. Tegelik stolda çykyş edenler Türkmenistanyň gender deň hukuklylygyny ösürmek uğruna halkara guramalar bilen gatnaşyklary berkitmegiň zerurdygyny belläpdirler. Habardan ma'lum bolşuna görä tegelik stolu Türkmenistanyň parlamentiniň başlygy Gülşat Mähmedowa we Kardeşler arkalaşyklarynyň hemde Zenanlar birleşiginiň milli merkezleriniň başlygy Gurbanuly Ataýew daglar hem gatnaşypdyr. Ýurdun döwlet heýetçiligindäki media ferişdeleri we ýokary derejeli türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň gender deňliginiň saklanýanyny Zenan hukuklarynyň sarplanýanyny tekrarlaýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň aýallar barada kemsitmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakynda halkara konwensiýasyny 1996-njy ýylda tasdiklady. Ýurdun konstitusiýasy erkekleriň we aýallaryň deň hukuklylygyny kepillendirýär. Şeýle-de Türkmenistan 2015-nji ýylda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakynda kanun kabul etdi. Yurtdan gowuşýan habarlar kagy düzüne kabul edilýän kanunlara garamazdan iş ýüzüne ýagdaýyň başgaçadygyny tasdiklaýar. Ýöne habardan çen tutulsa tegelik stolda türkmen denanlarynyň durmuşda anyk haýsy kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz galýanlyklary agzalmaýar. Azatlygyň habarçylary taýagyň ikinji ujunyň tegelik stolda aýdylmadyk açyk sırny dekabryň başlaryna has aýdyň mysallary bilen äşkar etdiler. Habarçylar ençeme lewaply gurrun döşlerine salgylanyp welaýatyň döwlet edara kärhanalaryny işleýän aýallaryň köpsüniň iş ýerlerine zorlugy sebäp edilýändigini, olaryň bolsa işini ýitirmekden ýa-da ýyl içinde maskara bolmakdan gorkup, bu barada dil ýarmazlygy saýlap alýanlyklaryny habar berdiler. Ejide ganym adamlaryň edýäni işlerinden etraplaryň mahkeme we polisiýa işgärleri hem habarly diýip bir adam aýallary ejid olaryň zulümkeşlerini ganimatlandyryp gurrun berdi. Habarçynyň söhbetdeşiniň ejid sözüne ulanmagy hem türkmen giňişligine aýaly ejid naçar hökmüne garalmagynyň duş gelinýän adaty ýagdaýdygyny ýene bir gezek açyp görkezdi. Aýal hukuklary boýunça halkara derejesine iş alyp barýan aktivistler Eslenlik ýurtda aýal hukuklaryny berkitmek üçin ilki bilen öňden gelýän hemde jemgyýetiň aňyna kök salan köne mewrüti geçen ýylygalyk düşünjelere we şol düşünjeleriň tarapdarlarynyň pikirlerine garşy görüşilmeligini, ilki durmuş apşynasyndan galan instinktiv enlikleriň bes edilmeligini aýdýarlar. Ýerli synçylar gender deňliginiň Türkmenistanyň pes ýagdaýyny erkekler oňlamasa aýalda hukuk galarmy diýen ýaly terzäki soraglary bilen beýan edýärler. Ýurtdan gowuşýan habarlara görä jynty zorlugy sebäp galýan käbir aýallar maskara bolmakdan we beýleki aralyş çärelerinden gorkup dymmagy saýlap alýar. Ýöne sürüjülük şahadatnamasy berilmedik beýleki aýallar dymmaýar. Has taqiq 16-njy oktýabrda Azatlygyň habarçysy 100 töwereg aýalyň Türkmenabad şäherindäki welaýet häkimliginiň öňüne üýşüp protest çäresini geçirenligini habar berdi. Bu aýal gyzlar özleriniň sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenip berilmeýänligini nägililik bildirdiler diýip olaýtdy. Soňky tegelik stol barada media eli ýeterli edilen maglumatlardan çen tutulsa Aşgabatda aýal hukuklaryna bagyşlanyp geçirilen ýokary derejeli ýörüýte söhbetdeşligiň dowamyna ýurtda aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamalaryny almakda çekýän kynçylyklary, olaryň iş ýerlerine ýa-da maşgalada duçar bolýan zorluklary, şol hana jynty zorluklary barada kelam agzy gurrun edilmendir.
Mary welaýatynyň Marygres şäherçesiniň goloýundaky döwlet dukanynda ilata yeňillikli bahadan hödürlenýän azyk önümleri çäkli möçörde satyğa çykaryldy. Käbir hojalyklar ellerinde nagt pul bolman soň käbirde dukanda yeterli harit bolman soň bu iýmit önümlerini satyn alyp bilmedi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Marydan habar berdi. 28 dekabrda Marygres şäherçesiniň goloýundaky müjewir we Kalinin geňeşlikleriniň ilatyna towuk buğdy, ýumurtga we şeker ýaly azyk önümleri döwlet bahasyndan satyldy. Ýöne bu önümler bir geňeşligiň ýaşaýjylaryna hem dolu yetmedi. Habarçymyzyň sözlerine görä arasyny uly ýol kesip geçýän müjewir we Kalinin geňeşlikleriniň ikisi üçin bir döwlet dukany bar. Dukan resmileri azyk önümleriniň ilki müjewirin soňrada Kalinin ýaşaýjylaryna satyljakdygyny aýtdylar. Her hojalyga adam sanyna seretmezden 1 kilogram towuk buğdy 15 manatdan satyldy. Ýöne onuň 350 gramy buz çykdy. Öýde towuk buğdynyň buzyny aýryp tereze goýanyňda onuň agramy 650 gram görkezýär. Ýumurtga her maşgala 10 sany 60 tengeden satyldy. Şeýlede her maşgala 1 kilogram şekeri satyn alyp bildi. Onuň bahasy 12 manada barabar diýip bu haritleri satyn alan owa ýaşaýjylarynyň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Emma dukana getirilen azyk önümleriniň möçeri juda çäkli bolan sebäpli haritler müjewir geňeşliginiň ýaşaýjylaryna hem dolu yetmedi. Kalinin owasynyň bir ýaşaýjysy hem bu azyk önümlerini satyn alyp bilmedi diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Galy bersede müjewirin käbir hojalyklary dukanda yeterli harit bolman soň bu azyk önümlerini satyn alyp bilmedik bolsa käbiri ellerinde nagt pul bolman soň söwda edip bilmendiklerini aýdýarlar. Geňeşlikde pullary ýok, hiç bir ýerden girdeji gelmeýän hojalyklar az däl. Bize mut bolmasa da karzyna berseler biz täze ýyl bayramynda çağalar bilen ýagşy dilekler edip azyk önümlerini ýerdik. Indiki ýyl ýollar açylyp daşary döwletlere işlemäne gitmäne mümkinçilik bolsa biz bergili galmardyk diýip owa ýaşaýjylarynyň ýene biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä işsizlik we pulsuzlyk derarly şu ýyla geçip bir sapar hem döwlet dukanyndan azyk satyn alyp bilmedik hojalyklar bar. Olaryň yeňillikli bahadan azyk satyn almada pullary ýok diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Agdalýan geňeşlikleriň ýaşaýjylary bank kartlaryna geçirilen zähmet we pensiýa haklaryny şeýlede kömek pullaryny nagtlaşdyrmakda hem kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýarlar. Bir näçe owa üçin diňe bir bankomat bar. Bu bankomada hepdede bir sapar pul salynýar. Ondan hepdede 30-40 adam puluny nagtlaşdyryp bilýär. Nowat belän adamlaryň 3 aýdan bir sapar nowaty ýetýär. Olar 3 aýda bir gedek diňe 800 manat nagtlaşdyryp bilýärler. Gymmatçylyk döwründe 800 manat gaty az pul bolýar diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Üstesine de owa dukanlarynda tölek terminallary işlemeýär. Dukan resmileri ýaşaýjylardan azyk haritleriniň bahalaryny diňe nagt görnüşinde tölemegi talap edýärler. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Mary welaýat häkimliginden we Agdalýan geňeşlikleriň yerli resmilerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 4 ýyla golaý wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly döwlet dukanlarynda azyk we bankomatlarda nagt yetmezçiligi ýitileşýär. Munyň bilen bagly döwlet dukanlarynyň we bankomatlaryň öňünde ägirt uly nowatlar, basawatliklar we dawa jenjeller ýygy-ýygydan döreýär. Häkimetler köp adamly nowatlara garşy görüşüp, olar ýaşyrmaň dürli usullaryny hem oýlap tapýarlar. Azatlyň Aşgabat habarçysynyň 24 dekabrda beren maglumatyna görä, olar nowatlar haritlary dukanlaryň arka tarapyndan goý bermek bilen ýaşyrylan bolsa, indi paýtaht bazarlarynda satylýan arzan miweleri çoğunludaky jygyllyk bazarynda satmak bilen gizlenýär. Türkmen resmileri tarapyndan boyun alınmayan ykdysady krizis döwründe azyk önümleriniň bazar nyrhy gün saýyn ýokarlanýar. Bu bolsa ilat köpçüliginiň döwlet dukanlarynda yeňillikli we kesitli bahadan satylýan azyk önümlerine barha garaşly bolmagyna getirýär. Türkmenistanyň döwlet edaralary öz işgärlerinden dümewin garşysyna sanjym etmegi we monitasiklamagy talap edýärler, bolmasa olara işden çykaryljakdygy aýdylýar. Bu döwürde saglyk işgärleri dümewe garşy vaksinalary etmek üçin ýaşaýyş çaýlary aýlanýarlar. Bu COVID-19 alamatly ketelçiligiň giňden ýaýramagynyň fonunda bolup geçýär. Ýurdun häkimetleri koronawirusyň ýurtda ýokdugyny aýtmak bilen ilatyn test etmegi talap edýärler.
Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bir näçe döwlet kärhanalary öz işgärlerinden dümewin garşysyna tanjym edilmegini şeýle hem tanjymlaryň resmi nama bilen subut edilmegini talep edýärler. Hususan 22-nji dekabrda Aşgabat ýyladyş guramasynda geçirilen ýygnakda ähli işgärlerden dümewin garşysyna tanjym edilmegi we resmi nama getirilmegi talep edildi we boyun gaçyranlaryň işden aýryljakdygy duýduruldy. Şol ýygnakda häzirki möhüm ýyladyş mövsüminde kesellenleriň iş başyna goýberilmejegi we işden kowuljagy ma'lum edildi. Bu arada 27-nji dekabrda Adatlyň habarçysy kärhananyň işgärlerine talgylanyp habar berdi. Habarçynyň sözlerine görä şol ýygnakda keselep hastahana yerleşdirilen 4 tyrkaw işgäriň işden aýrylmagy tapşyrylypdyr. İşgärler azyk satyn alma ugrunda entep nowatlarda kesele uçurýarlar. Şonuň üçin olary saglyk ýagdaýy sebäpli işe golaylatmaly däl diýip ýygnakda çykyş eden ýolbaşçynyň aýdynlygyny habarçymyz belliýär we şondan bir näçe gün soň 24-nji dekabrda 3 bölüm müdiriniň kesellenligini aýdýar. Jemi 4000 çemeti işgärli bu guramanyň işgärleriniň köpüsi häzir dümewden tanjym etmäge howluk ýarlar. Beýlikler tanjym etmezden vaksinany edenligi hakynda resmi nama almagy inanşýarlar. Adatlyk radiosi Türkmenistanyň paýtagtyna ýyladyş hyzmaty bilen öpçün edýän bu guramadan resmi düşündürüş almagy inanşýar. Bu wagt aralygynda Aşgabatda lukmanlar ýylaty dümewin öňüni almak üçin tanjymy teklip etmek maksady bilen ýaşaýyş jaýlary aýlanýarlar. Vaksinadan 100 öwrenler dilhat bermeli bolýarlar. Son günlerde bu ýagdaý Aşgabatyň ençeme ýerinde şol sanda parahat etrapçylarynda şeýle hem soňky ýyllarda paýtagtyň düzümine goşulan çetki etraplarda köp duş geldi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä lukmanlar öýme-öý aýlanyp tanjym edýärler. Vaksinalar muht edilýär. Käbir adamlar munyň koronawirusa garşy tanjymdygyna ynanýarlar. Sebäbi lukmanlar hem käte şeýle diýerler. Emma beýlik lukmanlar edilýän tanjymyň immuniteti ýokurlandyrýanlygyny düşündirýärler. Habarçy ýylatyň arasynda tanjymlardan 100 öwrýänleriň hem köpdigini habar berdi we vaksinadan 100 öwürmeň esasy sebäbiniň tanjymlary ynamsızlyk däldigini ýöne onuň muhtugyna we häkimetleriň vaksinalary etdirmek üçin batyşyna şüphe bildirilýänligini belliýär. Türkmenistanda edilen vaksinalar barada ýurdun Saglyk ministrliginden resmi taýdan düşündürüş alyp bolmady. Ýatlatsak oktyabr aýynda Türkmenistanda ýylatyň arasynda köpçüliklen vaksinasiýa geçirilipdi. Lukmanlar şonda tanjymlaryň mövsümliğin dümewe garşydygyny aýdypdy. Tanjym hökmany bolupdy we tutuş jaýlaryň ýaşaýjylaryna guramaçylyk edilipdi. Tanjymdan 100 öwrenlerden jinayet jogapkärçiliginden habarlydygy barada dilhat alınıpdy. Bu aralykda ýurtda infeksiýanyň öňüni almak we COVID-19 bejermek üçin diýilip satylýan dermanlaryň garabadary döredi. Häzirki wagtda ýurtda koronawirusyň alamatlary bilen geçýän keselçiligiň ýaýramagy dowam edýär we ölüm wakalary köpelýär. Dürli tanışlarymdan kesellenler we ölenler hakda köp eşitýärin. Howdanda 30 ýaşly bir adam öldü diýip Aşgabatly denan adynyň efirde agdalmazlygyny sorap 27-nji dekabrda Adatlyga gurrun berdi. Adatlyň habarçylary Aşgabatdaky bilim idaralarynda hem koronawirus bilen kesellen bir näçe adam barada habar berdiler. Şol sanda 51-nji mektepde adynan 3 okuwçy keselläpdir. Näçeglan okuwçylar Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş institutunda hem bar. Studentleriň umumy ýaşaýyş çaýynda karantin döredilipdir. Habarçylarymyz karantinda saklanýanlar üçin nahar bilen öpçünçiligiň guralmanlygyny, studentleriň enatalarynyň öz çağalaryna adyk we sanitariýa enjamlaryny eltmek işini öz başlyk guramalaşdyrmaly bolýanlygyny we muňa ruhsat almak üçin 100 we 200 manat aralygynda pul bermeli bolýanlygyny aýtdy. COVID-19 alamatlary bilen keseliň giňden ýaýramagyna garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda ölüm howply bu wirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Ýurdun prezidenti Käriboňçy Lukman Gurbanguly Berdimuhammedow pandemiýanyň başyndan beri dürli ösümlikleriň hem halk bejeriş usullarynyň koronawirusa garşy peýdalaryny wagt edip gelýär. Ol 25-nji dekabrda bu ýan köküniň hem koronawirusa garşy görüşde täsirli derman bolup biljakdygyny aýtdy. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň teklebi boýunça ýurtda koronawirus bar ýaly hereket edýär. Dürli çäklendirmeleri ýerdýär we ýylatdan COVID-19 testlerini talep edýär. Emma Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň başga bir möhüm talabyny berja etmeýär. Ýagny koronawirus testleriniň nuskalaryny garaşsyz barlyklar üçin halkara laboratoriýalaryna iýermän gelýär.